Musa pygamber hakda. Azajyk üns berip diňleseňiz, azajyk şu gürrüňleň içine girseňiz kän-kän manylary, kän-kän zatlary çykarar. Şoň üçin azajyk uzagrak diýmäň, haýyş eden ýigitlerimiz üçin. Ogul Allam, pygamber Musam goýnuň piri bolup, hepdede bir gezek Beýik Allatagalla bilen gepleşer eken. Arasynda Jebraýyl perişde bulara dilmaçlyk eder eken. Günleň bir gününde pygamber Allatagalla bilen gepleşjek diýse, Habar ýolladylar. Eger Musa pygamber biz bilen gepleşjek bolsa, ertir namazyny okap, gündogar tarapa ýöresin. Öňünden ilkinji çykan zady gömsün, ikinjini ýuwutsyn, üçünjiden gaçsyn diýip habar ýolladylar. Bu nä synagka, janym Allam diýip, ertir ir namazyny okap ýola rowana boldy. Öňünden bir jam çykdy bir okara, gözüňi deşip gelýän gyzyldan, altyndan, baý Allajan, göm diýen zadyňyz bu boljak bolsa yzyma gaýdaýsammykam ýa biribarym diýdi. Öz-ä gel diýenden çykmaýyn diýip, ýaňkyny gömdi-de, indi ýuwut diýen zadyňyz. Bir dag göründi. Dag gitdigiçe kiçelip, gitdigiçe kiçelip, Monjuk kimin bolup galdy. Muny-da ýuwdup, gaç diýen zadyňyz. Bir haýat çykdy. Eýlesinden-beýlesinden aýlanyp gelse çeşmejik akyp dur. Adam sygar aljak ýer goýlupdyr. Musa pygamber içine sümülip girse çar baglar, ir-iýmişler bişip, çeşmeler kadalaşyp akyp, bilbilleň, guşlaň owazlary adamyny beýhuş edip alyp barýardy. Pygamber öz ýoluny bir ýodajykdan dowam etdirdi. Sähel ýöräp ýörän däldir. Öňünde bir perizat saçlaryny ýaýyp, näz-kereşmeler edip, Gel Musa, gel, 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 çekinme, gel diýse, Baý, Allajan diýdi. Gaç diýen zadyňyz bu zat boljak bolsa, öňki aýalymam sary diş boldy, jan Allam. Nädip men mundan gaçaýyn, meni goýbermez bu diýip, ýanyragyna bardy-da, Gel Allajanyň diýeninden çykmaýyn diýip, girende deşiginden çykyp öýüne gelip, agşam namazyny okap Allajany çagyrdy. Eziz Allam, gudraty güýçlim, asmany, zemini, haýwany, ynsany ýaradan Allajan, Sizden başga kimimiz bar biribarym, ýöne birinjigindäm gömdürmelem däldiňiz, tohum tişime ýetýärdi ahyrym diýdi. Ol, Haýyr-sowabyňyzdyr, gömäýgin diýip owaz geldi. Ikinjini nätdiňiz, dag edip, monjuk edip, ulaldyp kiçeltdiňiz. Bu näme etdiňizkä diýdi, o-da gahardyr. Ýutgun pygamber diýdi. Janym Allam, üçünjiden-ä gaçmaly däldim, oňat maşgala eken, gowy zadam men tanýaram eken-aý bu diýdi. Şundan-a gaçmaly däldim, janym Allam diýse, toba, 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 estgofurallah diýerler. O-da gyýbatdyr, gaçgyn pygamber diýdi. Bolar-bolgusyz ýerde görnüberseňiz, derrew gyýbata galarsyňyz diýdi. Haý, janym Allam, size döneýin, eziz Allam, birigünem-ä gurbanlyk ýetip geldi, bize näme bişirip berýäňiz diýse, size bulamak bişirjek diýdi. A öňküde bulamak, ondan öňküde bulamak, ondan öňküde bulamak, biz-ä şu gezek bulamak iýjek däl Allam diýdi. Iýmeseň, öňküňiz ýaly gidiň-de, bir suwly güzeriň başynda berk gizlenip ýatyň, gözüňiz nämäni görýär? Ine, bir çatmajyk ýasanyp, seredip ýatyr. Güzeriň başyna bir adam gelip, Durnaň gözi ýaly dury suwdan bir ganaýyn diýip, suwsap gelen kişi eglende jübüsinden ep-esli altyny gaçyranyny özi bilmedi. Başga bir adam suw içeýin diýip, bir seretse ýalpyldap duran altynlar, Allajan berende şeýdip berer eken diýip, jübä urdy-da berdi ökjän öýüne tarap. Bir eşeklije adam gelip, eşejigini örkläp, işi gaýdan görkeli, bir gowy kölege ekeni, demmi-dynjymy alaýyn diýip uka gitdi. Hälki gyzyl gaçyryp giden adam agzyna ak köpük edip ýetip gelýär, Ýaşuly tur, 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 tur meň o gyzyllam ber yzyna. Hawa, men gyzyllamy gaýtar yzyna diýip, äý, toba estgopuralla diý, men-ä gyzyl göremok, toba, toba diýip gaýtjak boldy. Gahar kapyrdyr diýlenini edip, kellesini alyp suwa zyňdy gidiberdi. Musa pygamberiň gözi gana düşüp, Men bir gaýdaýyn, Alla jan, men bir şu taýdan ýiteýin diýip durka, aňyrdan bir kerwenler ýetip gelýär. Gel, şunam bir göreýin han diýdi. Hemişeki suw içýän düýeleň biri suw içmän bozlap, dyzap, dyzap başlady. Kerwenbaşy aýtdy, Güzer barlaň adamlar diýdi. Ine, göwräni bir ýerden, kelläni bir ýerden çykardylar. Haçan öldürilipdir diýse, gyzgynam gitmändir, şu wagt öldürilen diýdi. Onda daşa giden däldir ol, töwerekdedir, hany gözläliň diýip, her kim bir çöpüň düýbüne girip, biri Musa pygamberi sogrup çykardy. Men däl adamlar, däl-how men, däl men diýip, diýmäkä urup, ýenjip, ölmez, gülmez edip ýatyryp gitdiler. Biri gün, gurbanlyk diýlen güni, iki sanyjak eşeklije oglanjyk goýun bakyp ýörkä, O, pylany, Musa dädemiz ýalymy diýip, eşege basdylar-da, aldylar gitdiler öýüne tarap. Ine, Musa tapyldy-da, Musa tapyldy bolup, her tebip öz emini etdi, her molla öz dowasyny okady. Ýöne aňyrrakda ýatanyň biri aýtdy, Adamlar gury kösenýäňiz, muňa bulamak gerek diýdi. Muň damagyndan bulamakdan başga zat geçjeg-ä, şu gün-ä meňzänok, ertir-ä birigüne-de jogap beremok diýdi bi. Ine, şeýdip, men bulamak iýjek däl diýen pygamber, zordan bulamak bilen özüne gelip Allajan çagyrdy, Eziz Allam, Gudraty güýçlim, ol gyzyl gaçyr giden biri, gyzyl tapan ýene biri, Ölen biri, öldüren biri meni nätdiňiz orta ýolda diýdi. Ol gyzyl gaçyryp gidende, gyzyl tapanyň algysy bardy, ol ony aldy. Öldüreni öldüreniň gan algysy bardy, ol ony aldy. A sizem gurbanlykda bulamyk iýjek däl, gurbanlykda bulamyk iýjek däl. Siziňem dodajygyňyza bulamyk çallaryn pygamber diýse, Çaldylar Allam, çaldylar diýip toba etdi, tagzym etdi. Beýik Allatagalaň öňünde, Beýik Biribarymyň öňünde men-menligiň hiç zada durýan däldigine doly we dogry göz ýetiren Musa pygamber hakda bäş keleme söz dünýä indi. Ýany aždarhaly Musany gördüm diýen türkmen halk aýdym bilen dowam edeliň mähribanlar. Diňläň, dynç alyň. Toýlamaz, toý başlan. Aw ýalançyny gördüm-aw, ýok şuň wepasy. Aý şu dünýäni gördüm-aw, ýokdur wepasy. Ganymat derdime ýel bolmaz dowasy. Aw Hazreti Musanyň Hazreti Musanyň golda hasasy, ýany aždarhaly Musany gördüm. Wah, ýarym! Aý, Muhammedi gördüm-aw, gumbat gamynda, Şazadany gördüm-ew, gumbat gamynda, Sahytlary gördüm-eý, Köwser lebinde. Aw, her haýsynyň, her haýsynyň bardyr käse golunda, Hemme gowly, hemme gowly bilen-aw, Alyny gördüm. Mellagyny. Ah, ýarym. Aý, o näme heň zatdyr-ow, 30 müň ýaşy. Aý, o näme heň zatdyr-ow, 30 müň ýaşy. 30, 30 müňdür-eý, agzy kem başy. Aý, her agzynda, her agzynda bardyr 30 müň dişi. Dört aýakly, dört aýakly Mariýa Ýuhany gördüm. Aý, seni gördi, hak eşitsin bu sözi. Aýylsyn, kör bolsun-a duşmanyň gözi. eçilsin Allanyň özi, bendesine eçilsin Allanyň özi. Bagş eýledim, bagş eýledim, nury ýok imany gördüm. Betbagt eýledim. Oh, ýarym! Ybraýym Halyly, Ybraýym Halyly ýandyrmak üçin, Ybraýym Halyly otlamak üçin, Nemrudyň, Nemrudyň üýşürden eý közüni gördüm. Weýran eýleýip.